Assalamu alaykum. Hormatly tomoşaçılar, assalamu alaykum hormatly adamlar. Mine şuun yeterce körpeye gitmişmede başlayar. Salam aleykum mehribanlar. Yeterce körpelenmez. Yeterce körpeler. Ne görüyorsunuz gitmişimde hemme öğrettiğin duşluğun öyüdekiler tomoşada oturanlar yeterce körpeler her şu yerde körpelenme çıkış eder. Aydım aytacak, aydım aydar. Tank oynayacak, tank oynar. Bunlar hemme yoktu oldu. Tuvaleme. Ne görüyorum arkadağımız ya da akçı mektep sarp beriye. Oy aratıcı şehir kılma. Sonsu dinle okumar dinle beş okumar dinle. Onun ne mi? Duruyor. Başla verelim körpeleri çıkışına. Başlayın elbette mehriban arkadağımıdan şu biz üçün bir grup berýän ajayip bir mekteplerinin döredip berýän uly mümkinçiliklerden peýdalanýan bir näçe ýaşlamyz bar, bir näçe yeterje körpelenmez bar. Inha gününden bizim yeterce körpelerimiz köpölüp barýar. Bize bir näçe yeterce körpeler SMS ýazdyr, ýagny gyýtka belgimide, 0 ýaş 10 ýaş belgimide ýöne biz hojaga himmetine çagyryp ýetişip bilmedik. Ýöne içinden iň taýlap çagyran Tuvaleme. yeterjelemiz şular. Berekelle. Bunlar ne mi? Aydım aydiyem. Tank oynuyor. Aydıma maýdýarlar, tantam edýärler, dürlü dille gürleýärler. Aydıma mene aydiyem mi? Ýok, hojaga berdi. Diňe körpejeler çıkışa berdi. Ay benim bir korpacı da. Ýok, yeterje körpelenki näke aýdym Ay aýtýaňyz? benim yetercim da. Kowşumdyr da siziň aýdymyňyz. Kuşum ha biliyor musun onu? Hemmämiz bilýär, hojaga. Ya täzesi barmy? Kowşumyň täzesi barmy? El çarptırırlar benim aydın korpeleri. Yansılık yatlamak däbin. Bolmaryny içesini kuşum. İçinden ken ayakkabın. Senin taýlap geçer kuşum. Kowşy, hojam kowşy, yekece kowşy, yeketäk kowşy, bir taý kowşy. Aytdy oğlum. Yeketäge maýdymy, başga aýdymyň adam ýok hojaga. Şoň üçin tered elem çarpan oklar. Bolya. Indiki de uğranırlar. Indiki yetmesi uğranır bir aydım. Täze aýdymyň adam. Her aydım işlerine men. Bam başga täze aýdym hojaga. Ay istemediler onu. Ken aydım. 1400 aydım bilýän men. 1400? Hoja bir. Bunu gün doktor bile mokta aydım. 1400 aýdymyň adam. Ben aydım da him adamla yine de aytýarlar. Benim begin yine de aytýar. Da ağır teklerimi yığırya yine de. Benim adamla tavuğuna hormatıda men ýadadım diýdim. Yok, öwrünýän sen aytdy yığırýarlar. Odan şunu yan aydım aytdy urna. Aydım aytdyň gözüm yum aydaýan men. İçine girip aytýan. Adam ken. Ken ýöne gaýtypdyr hemmedi. Bir otyda ene şona aydyma düşünýärdim. Şoňa dedim aydy otýar, ay olam otýar. Ağzan haladan mı aydım näme bolu diýdim. Ay men o aydym diňläme o men garawul ýapjak diýip gaýtdy hemmes. Mestana garawul diýdi. Orna gowty yeterje körpelenmediň birini taknamda çagyra ýeli. Ören o bolarsa. Han kim aýdym aýtýan orta edini gallarsan? Geljigim ben, gel. Gel ay tuvalem. Gel çarpma. Ne berekella. Tüt aýdym. Tuvaleme. Adyň näme? Hacımra. De gorba. Aydım getirdim bu tawatdy. Berekella. Çagylar bagna gatnaýanmy ýa-da okaýanmy? Okaya. Näçinçi sınıfda okaýan? Yürüyü teleştirler 23. orta mektebinin 1. atım okuwçysy Döwlet Muratov Hacımra. Berekella, en Berekella. çarpalyň. Hacı Murat, näme tawat getirdiň bilen gepleşigmide? Ece Canlı Yusuf Ahmetcan diýen aýdym getirdim. Berekella. Han aytyp ber oğlum. Kime öğretti aydımlaňy? Halipaň mami? Kim? Kurban verdim oğlum öğret. Berekella. Ececan tahtda aýdyp berjekmi? Ececan aýdymyňy. Tahtda. Han aýdyp ber, gyýgyryp eliňem hereketlenir aýdyp ber. Güldürmüşün beregi, herin sanın geregi, sana elvan gülleri, soğud etken Ececan, sana elvan gülleri, soğud etken Ececan. Ay tuvaleme. Onda saat bilenem ýüse bakmada aýdym diňler Ay hojaga. tuvaleme ne etdi? Biziň yeterje körpe tadan alamydanma. Berekella. Ädir biler ataatsalar, biziň jigimidem aýdym aýdar. Bolýarmy? Onda el çarpýar, gollaýar jigimidi. Yusuf bilen Ahmetcek, Enayı
Ojağa gepleşigimizde berilen bagta tamamlanıp barya. Ne edip tamamlanany, ne edip bagtyň geçenden bilmän galdyk. Yeterse körpeler. Siz gepmesi tilin üçin şoň üçin taýyrlanıp gelen aýdym, taň, basarlygyny burada golker bermeli şu ýerde. Şoň üçin gowakan, bäş okan. Emi biziň gepleşigimizden gytga belgisi 0515 gytga belgimizde SMS ýollaýaňyz, adyňyzy, familiýaňyzy, hemem näme başarýanyňyzy, okuýuňyzy ýazyp biziň gytga belgimizde 0515 belgimizde SMS ýazýaňyz. Biz haýal etmeýän çağırar. Yeterje körpeler, tijenin, gelin biziň gepleşigimizde. Yeterse körpeler. Şu ýerde çykyş edip bilersiňiz, öýdüňiz golker bilersiňiz. Görýärmi? Arkadaşym tilin üçin hemme ideýanatyrdyň tilin üçin edi. Tilin okumaňyz üçin, tilin işlemeňiz üçin. Şu gurulýan detgalar hemme tilin üçin. Til şoň üçin okumaly, bäşlik baha bilen jogap bermeli, o değil mi? Diňe gowakamagam-da daşyndanam. Näme okuýuňyz bar bolsa, biziň gepleşigimizde gelip görkezip bilersiňiz. Dogry aýdy. Şu fırsatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arka dagymyda köp sag bolsun diýýär. Goý Mehriban arka dagymydyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt, bähwitli, watan ähmiýetli ähli tutýan dinleýişler rowaj artyn.